Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdys. Baqy tarap yurdumyzdaki täzelikler we habarlarla tanıştyran Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuun hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başçygynyň ornamatarlarynyň Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agalarynyň şerde käbir ministrlikleriň we pudoklaryň dolanyş idaralarynın ýol başlarynyň gatnaşmagyny iş maslahatyna geçirdi. Onuň gün tertibine ýurdumyň ykdysadyetiniň möhüm meseleleri girdildi. Hormatly maslahaty gatnaşyjylar, şöyle ýolunu Türkmenistan paragatçylygyň onanşmaň watany şaharasynda mukaddes garaşdyrmagyň 30 ýyllyk şanly bayramy nasip etdi. Däwalary bayramçylyk çärerini geçirmeye giňden taýýarlyk görýär. Mukaddes garaşdyrmagyň bayramyna ýeňil bolmadyk halkara hem ýagdaýyna taýýarlyk görýär. Näýärki döwürde öňde barjy mal institutlaryň berýän hem bahalaryna görä dünýä ykdysadyety diňe haýyrlyk bilen ösüş ýoluny düşýär. Dünýä ykdysadyn bazarlaryna durnukly ýagdaý dowam edýär. Şeýle ösen ykdysadyetli ýurtlarda da ösüş depkiniň az hem peselýändigini duýulýar. Şeýlelikde çözülme daşarky geosiýasy şertleri mene gelýär. Şo sanly newtin we hem gazyň nyrklary durnukly peselýär. O bolsa serişleriň halkara bazarynyň ýagdaýyna we maýa goýumlaryň we gelişine öz täsirini ýetirýär. Ýolumyň sowda hyzmatdaşlary bolan döwletlerde hem ykdysady işçilik pese düşdi. Ýokarda berilen geçen sebäpler garamazdan ýurdumyzda makro ykdysady ýagdaý durnukly bolmamaly. Biz ýa-ýakynda siziň bilen hem şuýluny, ikaýany mapudoklaryň işiniň netijelerini seretdik. Şondan ýürütip maslahatda ähli pudoklaryň işini jikmejik garadyk. Deputatlar hem dowuşugy geçirdik. Ýurdumyň ykdysadyetini hem mundan beýlekde ösürmek goýunça öňot çäreleri belledik. Ýarky döwürde ýokary durnukly ykdysady ösüş ýeterlik derejede üpşün edilýär. Bir ösüş şuýluň ikaň jemleri boýunça 5,9 götürme barabar boldy. Ýurdumyň ykdysady hem durmuşdaýdan durnukly ýagdaý saklanýar. Daşarky wöhümlere garşy netijeli çäreler görülýär. Ýurdumyň ykdysady hem ýagdaýyň ütkümegine çalt uýgunlaşýar. Durmuş ulgamyny işlerini ösürmek goýunça netijeli işler dowam edýär. Hususan illati durmuşdaýdan goramak goýunça ýürü işler amala aşyrýar. Bilim we sağlyk şowamlaryny özgörtmeler üstünlikde durmuşa geçirilýär. Ölümlere daşarky etlen peselýän şertlerine ýolumyň ykdysadyetini diversifikasiýa ýolundan ösürmek goýunça çäreleri işçiň amala aşyrylýar. İçeriki bazary özümizde öndürilýän önleriň hem hasany dogry üpşün etmek goýunça ýur hem çäreler görülýär. Daşar ýurtlardan getirilýän önümden hem orun tutýan harytlar öndürilýän önümşikleri howslandyrmak goýunça zerur işler geçirilýär. Biz ýurdumyň ykdysadyetini hem durly pudoklaryna giň gerimli sebäp milli maýa goýum hem taslamalar hem de özgörtmeler hem durmuşa geçirmek goýunça alyp baran işler hem depkini birjikde peseltmeýär. Maliýe, salgat, büdjet, pul, qarz, daşary ykdysady, nyrh emele getirşem siýasatyna özgörtmeler hem üstünlikli amala aşyrylýar. Ve işleriň ählisi biziň mümkinçiliklerimiziň gerimligi ýeňeltmäge, dünýädäki ykdysady hem çöküniň ýarama netijelerini azaltmaga mümkinçilik berýär. Şeýle Türkmenistan daşary siýasat ugrundan işçiň alyp barýar. Bu siýasat oňun bir taraplyk parahatçylyk, söýüjülük, açyk kapylar, hoş niyetli goňşuçylyk we gyzyklaryndan bildirilýän ähli daşary ýurtdy hyzmatdaşlar bilen diň hukukly özara bähwetli hyzmatdaşlyk etmek diýiplerine esaslananlar. Biziň ýolumyz döwlet talim derejesinde gatnaşykları ösürmek bilen köp uğurly derejede bähwetli hyzmatdaşlyk etmem gyşyrlyk eýanlygyny görkezýär.
Şu Türkmenistan mukaddes garaşlygynyň 30 ýyllyk şany bayramynyň bellenýän ýerinde biziň ýurdumyz. Hazar ýakym döwletiň başlygynyň ýokary derejedäki 6-njy duşugyna, ykdysady hyzmatdaşlyk guramynyň 15-nji duşugyna başlyklyk edýär. Hem şundan bagda biziň ýurdumyz daşary döwletiň başlygynyň hem gatnaşmagynda köp sanly möhüm halkara çäreleriniň ýokary derejeli daşary ýurt mehmanlaryň hem gatnaşmagynda köp sanly durly bayramçylyk hem çäreleriň geçirilýän ýerine öwürler. Bu bolsa Türkmenistan halkara awraýynyň barhaýym artýanyny aýdyň hem şaýatly edýär. Biziň alyp barýan daşary we eşeri fiýadatymyzyň dünýä birleşik tarapyndan dogul hem gollanýanyny görkezýär. Olmaty masada gatnaşyjylar. Ýönenem muňa garamazdan aýry-aýry ministrlikden we podok edalyň ýolbaşçylaryň alyp barýan işden men entek ören näýeli. Biz öz mümkinçiliklerimizi dogry meşgulde ulanmaýar. Käre ýolbaşçyň hem iş başajanyň hem hüner hem derejesiniň ýeterlik dälligi, ýerlerde işden hem dogry guranmaýanyň netijesinde howuk hem salalyga ýol hem berilýänligi gizlin däl. Näzirki döwlet jemi içeriki önüm ötüş tepkini döwletiň maliýa ýagdaýy ödetmenler maksatnamasyny durmuşy geçirmiň depkinleri. Aýratyn hem ykdysadyýatyň guruluşy bizi kanagatlandyryp bilmez. Näşe orada men maliýa ykdysady toplumy ähli ýolbaşçylaryny aýry-aýry ministrlikden podok edalyň ýolbaşçylaryny çağıryp siziň bilen maslahat geçirmek hem alyp barýan işin hakynda açyk gurrun etmek barada karara geldim.